dinleşler, selamun aleyküm. Bugün ne Merdan bilen sizin karşınıza çıktık. Biraz sohbet edecek Merdan bilen. Merdan, salam. Aleykümselam Sapar ağa. Aleykümselam Türkmen vatandaşlarımız, Türkmen halkımız. Merdan, bugün näme vurrun edelik hicimiz? Sapar ağa, bugünkü meselemiz yurdun başındaky işläp beren gullar hakda görmesek näme pikir edýän? Gatu. Başyn başlaýynmy? Hawa söz senendir deme Merdan. Sapar ağa, indi men yurt başındaky işläp beren ähli zähmetkeşlere seslenesim gelýär şu taýdan. Hemme kişi şu wagt öýüne men çağalamy, bakyp gör, men çağalamy, ekläp görnip, işläp gör da berdi. Doğru bir maksat bilen. Men öý gurýanyny işläp gör. Aslında seredende düýün tutoňda biz çağalymyzam eklemizok, biz öýümizem guramyzok, biz ýene şu tohumy ýa-da şu Jadan, Hramow haýsy diri bolsa, şolaň düzüp koyan taktikası bilen şolary işläp berip otyryz. Nädip, nähile şu sora berýärler-de mümkin näwde. Mysal üçin diýelim 2 milyon adam işläp ber Türkiýede, daşary ýurtda tapawdy ýok hemme ýerde. Şoň 2 milyon näl 100 000 sanaga aýda $100 ugrudýa, iň bolman hökman ugrudýa $100. Yo, känä ugrudýan rolýany 100 diýip alsa. Hawa 100 diýip şonu alanda şo $1 milyon bolýar. 1 milyon dollary Türkmen manadyna nagdlaşdyrmak. Hökümet şu wagt büdjetniklere, büdjet işgärlerine düzü aýlygyny töläp bilen ok manady, kakoýta bir 5 milyon idi, şo 5 000 manat, 2 000 manatyny töläp bilen ok oçurlara duýlar. Aýöne sen haýsy da bir çorny valyutçyň öýüne barsaň, sen näçe $100 iýberen bolsun, şonu manat etjek diýsen, şo manadyny gönüp berýär, nagdlaşdyryp. Näme sebäpden Türkmen hökümetiniň banklaryna manat ýok, ýöne çorny valyutçyklarda hemme manat bar, näçe diýseň. Bulaň arkasynda bul sistema dur, tohum bolsun, haýsam bolsa, kim guranyn bolsa toşuny bilemizok, ýöne kurirde diýerler, manat bilen abispeçir diýerler Türkmenistanyň ähli manatlaryny näçe gerek diýse berýärler. Olaň elinäki dollar bolsa, ýene öz daşary ýurtdaky hasaplaryna geçirýärler. Mana Türkmenistanyň içinde näçe diýseň bar, diňe olaň özünde, hökümetde, döwletde ýok. Bular bärden ugradylan dollarlaryň daşary ýurtdaky öz şoklaryna geçirýärler de Türkmenistanyň manat alýarlar. Mana dollar iberjekdiňde de Türkmenistany adamlar dollar nämesinler? Liboy magazyna barsan, kommersiýa barsan manat soraýarlar. Şoň üçin olar gönü nagdlaşdyryp manat diýip alýarlar. Diýembe şu detalyny bir prosesini aýdyp bersene. Näde bir misal üçin sen $100 iýberýäň-de. Men $100 bärden birine jaň edýänne iýberýän. Men $100 maňa aňyrdaklara pul iýbermeli. Men o taýynyň nomeryny berýän. Olar soň bärden men $100 aldym diýip aňyryk jaň edýär. Sen şolary dollar ýa-da manat berdiýär. Bolşunstwda manat alýar o taýda, dollar hiç kim alanok. Sen bereňde nädip berýän? Men näme bärden adamlar başynyaly manat alýarlar. O telene dollar alýarlar. Dollaryň $100 15 TL alýarlar. Ugrotjak bolsa. Bulara men aldym $100, sen aňyrdan manat berdiýär. Aňyrdakylar ýurt içindekiler ol gelenlerine men garnaşlamy diýeli barsalar manat berýärler ellerine. Dollar yurt daşynda galýar, dollar Türkmenistana baranok, dogrymy? Hiç ýollar ýapyp, zat ýapyp. Bular bärden alyp yurt daşyndaky şotlaryna geçirýär olar. Bu yankı paralel bir bank sistemi bolýar da. Banka derlerinin
yani kaptalla duran bir hatapsız bank bolýardy. Şeýlem. Allah eddilödi. Türkmen manadı näme Türkmenistanyň içinde eýlek ýetseň maýlanýar, beýlek ýetseň maýlanýar şo taýda. Ve Yine öz jüwlerine gelýär haramzadylar. Olaň ýitirýän zady ýok. Olar diňe biziň uğradan doldurulmamyz arasynda hiç şeýle üstün hapalaman, sözüm zaýlaman. Öz jüwlerine geçirýär diýip döwletiň nemesine de yani iqtisady dolanşygyna giren nokta döwleti. hiç şeýle girenok. Nabarot, täsirçilik berýär budjetniklere düzü aýlygyny almana. Şu taýdaky manatlar beýlek geçýär, olaň eline geçýändir de. Olaň eline geçýär. O döwlet bankynyň manat ýok. Bunu näde edýärken? Ne şu aýdyşym ýaly arasaja üstün hapalamanjyk edýärler. Türkmen manat näme olaň eline kızada sapara. Biriniň biznesini ýa biriniň elinden alan korrupsiýadan gazanan pullaryny öýüne girip alýarlar. Aha. Menki diýip manat özüňiz görýäňiz Instagramda zatlarda paçka manat. O direkt seretsen pul, ýöne bankda pul ýok, aýlyk alyp bilen oklar. Şol. Budjet işgärlerinden hiç il girdeji gelen ok bulary. Näme üçin olara manat dersin? Haçanda biz berden gulýajyk arasaja doldury berip durýar. O dollarlaram şu iýveren ýerine galýa da. Türkiýede boldy, Türkiýede daşary ýurtda galýa, içerik girene o dollarlar. Bulaň taktikasy uje haçandan beri dowam edip gelýär. Hiç kim ünsürenok. Mysal üçin aeroportdan gelende gyýdym geçirýär, ejetim geçirenok, gyýdym geçirenok, ýa kakasy ogul şonýaly çagalary maşgalany ikiye bölýär. Näme üçin Türkmenistana bir galsyn mejbur ýagdaýda puly iýerer şol. O halkym azal ýa hemmek çykyp gidýär däl ol. Bu ýasalan bir gazanç bu da. Vay anasyny. Biz işläp bersip olary işläp berip otyrys. Bulun deme merdan ben Türkmenistanyny bolmadyk. Yani 25 ýyldan gowrak Türkmenistany bilemok da. Şulun käbir tüjaretlerini seredýänler. Şular ýalak tüjaret bir adamyň kellesine geljek tüjaret dele. Şu onuň ýanky türmelerde ceset satyp ýörler. Cesetini garnaşlary aljak bolsa pul berip almalylar. Onuň türme biznesi bar. Yani o taýyn bir ul lokan bir ul biznes milliardlar pul aýranýar da. Hemmesi bir türlü çüyrük yani biznes nemesi ideýesi çüyrükde. Bu nähilek beýle bolýar men şoňa gaty aýran galýanda dünýede de bir topar döwletler bar da. Men hiç ýerde şular ýalak bir ýanky bir intanyň ýüzürmejek demeleri de bu Türkmenler ýöne milli neme ýalak bolup gidipdir bu. Maşençisi. O Korrupsiýa da däl o ceset satmak. O maşençisi, o bir garnaşyň alasyn gelýän bolsa plança manat ber, men kömek edeýin sana çykaryp bereýin. O şeýle. O sıran olup elinden sypalap puluny alýar. Özüňe berdirtýär. Al bersen şonu düzetsene diýip. Ýalbardyp. Daşy ýalbardy adamy. Men puluny bereýin, sen maňa şonu çykaryp ber. Bul uja haçandan beri sapara düzülen taktika, sistema, bu zatlar ýöne ýere gelen o tutuş halky öz jüýsini işler ýaly etmek. Bul daşary ýurt nämsat üçin şu Türkiýeden näçe milyon dollar aýda şoluň şu tohumyň hasabyna gidýär. Umumyň seredinde. Garawazary şular ýalak regulär neme öwräp birlerde. Hakykatda daşga çykanlara da zat diýen oklar bular. Ýani näçe kän ýurt taşlak gitseler
Onun içine taran oklar yörütü oturdun çotay dedi. Eddilödi. Hakiki. Ene Ya Severny kimler Koreya, var? Değil mi? Var. Severny Koreya bu da dokumental ne diye? Severny Koreya bu da dokumental ne diye? Rusya müňläp migrant koýuyor ya. Çalışma vize, iş vizasını açan tıran olup, görgüller, nirelerde yatıp dururlar, turup dururlar, aylıkları olsa, gönü kimçiliğinin hasarına gidiyor. Bizde neft çalına. Yani resmi değer ýagdaýda gidiyor. Resmi del ýagdaýda biz gul bolup işläp görüp, bu zatlar adamlaryň tekellesi baranok. Bu hakykatdan hem düşünen oklar, düşünse de edilecek zatlar yok. Edilecek zatlar bawlin etçek bolan oklar. Ödüm işleyen adamlar hemmesi mecbur pul iyi vermeli mecbur da. Şoň üçin çykýarlar. Mecbur. Çağalarını çörük. Çağalara çörek diýýär ya. Aňyrdan barya tıkır näçe $100 beren o zamana da öwrip kommersiýal gap barýarlar da. Dolar berde galdy. O hemen prosentini alýandylar. $100 berýän bolsaň $100 emesini o taýda berýän nädirler? $15, $10, $20 alyp galýandylar. Mysal üçin şunu ýaly, şu wagt Çetin gitti deme nereden? Çetin. Ha. Eştilýärmi? Eştilýär, çaldyrak eştilýär ýöne. Sen kameraňy söndüräý bolmasa. Inni? Häzir. Inni eştilýärmi? Eştilýär. Merdan den gatyp gen mehanizmini emetdim bunu ben kelleme gelen okdy. Merdan ne? Ha. Sesin gelen ok, sesin gatrak gurlu. Inni gelýärmi? O gelýär, gatrak gurlu ya mikrofonu goloýrak gurlu. Bolýar. Şu wagt $1.23 manat diýerler da aňyrda. Meselen. Aslında aňyrdakylar dolary 25 manatdan diýip satýarlar. 2 manat öz jüwlerine gali aňyrdaky satanlar. Olara da satýanlara da daja manat berýär, dolar beren ok. $100 satdyňmy 2 manady senki diýe. Bu döwlet şonu ýaly tapara. Döwlet ýok diýenýärlik da. Buryony bir topur maşenlik eline geçirip onun her zatdan biznes ýasapdyrlar da. Yurdun daşına çıkacak bolsaň o da pul berip girecek bolanda da pul berip girmeli. O näýlek bolýar? Şol. Biz hajaçy pul, ýöreýän pul. Bunu kim deme ýagdaýlar? Bunu koordinir de diýenler, buň eýeleri kim berdan? Buň eýeleri ya şul tohum ya bu men pikirimçe bu tohumyň bu zatlara kellesi işleýän däldir. Olar näme diňe bandit ýaly baryp basyp almany bilýär. Reketsirse bilen meşgullanýarlar. Diňe gorkuzyp, basyp alyp, türmäge basyryp. Bu zat men pikirimçe ya jadan ya Hramov haýsy diri galan bolsa şoň goýup giden struktura sistemasy. Belki bu zatdan Gurban ulyň habaram ýokdur. Häzir habaryny eşitse içinden dawa başlar, paýlaşma başlar. Ýene bir 200-300 adam çykaraly menem işleýän belli bolmazsa para.
Ben burada da gen alyadım da Merdan. Yankı yurdun içinde işleyen adamlar aylıklarını alıp bilen ok orada. O. O gen de hatta. O. An şol. Şu wagt öz soraňa özüň jogap berdiň Sapara. O daşına da konteyner pullar aylanıp diyor. Ediler. Yurdun içinde de öylerini şol pullu adamlar bağdır. Bar. Bolmasa seret gözüň etir milyon olur diýdik de ýa-ni. Milyon dollary nagıtlaşdyrmak kakoy tor maşgala ýa-bir abişni adamlara başartmaýar. 100 dolar nagıtlaşdyrmak başartmaýar içeridäki adamlara. O milyon dolar aňyrda dursun. Doğru mu Sapara? Doğru. O yaka bir 100.000 değil, daşında 2 milyondan uğra adam mı daşında? Şo da men iň minimum aýdýanam, näwat krizis boldy, karantin boldy. Edil şu wagtyn o hemmeri işläp ýörke ummasız pul, ummasız. Merdan, sen hep gıdıklı demen biýnesi açdyň üstünü. Ýene bir zat bar. Hı. Ýene bir zat bar. Türkmenistanyň içindäki adamlara değişli. O. Hemme kişiň maşgalasyndan bir garnaşy daşary ýurtda işläp ber, dogrymy? O. Şeylere gollu şu wat. İçindäkiler soň aýag alsyn diýýärler, olar niýeti başga, olaryň meneniyeti, düşünjesi uje başga. Mysal üçin arada harasat bolla, näçe öýler ýumurly zat edildi. O. Şo jaýlary kim gurdy? Daşyndaky işläp berenler köp bölegi. O. Aňyrdaky çağalaram näme? Ay janyňyz sag bolsa, puly berseňiz ýene de gurarys diýe. Ayağa galyp hökümetten talap eder diýme hiçsi. Hudaý janyň dili janyň sag bolsun pul gurarys. Ya mektep gitmeli bolsa, näçe çağalar mektep gitmeli pul gurat, hemme zat normal, hemme zat yetip dur, açlyk ýok, horluk ýok. Daşary ýurtdaky işlemeýän adamlaryň garnaşlary näme etmeli? Ol adamlar büdjetnikler, zatlar aslında bärde egoist demesi karakter döreýär. Mysal üçin büdjetniklere öň işsizleri kenäskere nokty, ay bular işsiz, Hudaýa şükür aýlygym alyp dur, hökümetde işleýän. Inni tersine boldy, inni kimin daşary ýurtda garnaşy işläp pul gurasa, ay Hudaýa şükür şol işläp durjan sag bolsa pul guradar. Diňe özüni bilmek keselle bu bir balezm, egoist diýilýär bu häsiýetde. Vesa, diňe özüni bilmek. Merdan internet gowşa döýdän kedin çekilik gelýär. Ha, inni gelýärmi? O gelýär şu wagt gelýär. Şon ýaly Sapara. Bunu nädip düzeltmeli Merdan bunu? Sapara bunu nädip düzeltmeli? Mysal üçin häzir teklip bererniňde daşary ýurtdakylary aňyry pul uratmaly. O mümkin näl o zady. Edip barano. Bu sistemi gurulanyna ojo kellesini işledipdirler, şo mecbur uradarsyň. Bökü uğradarsyň. Çağan ağaç bolsa Edilödi. Ağaçlyga maňarda bar. Sähel leýlek, sähel beýlek, gataşlyk. Bärdäkilerem şo zady gözüňe tutup gazananny epläp çyp berip uğrady otyr. Şoň üçin bärdäkiler üýüşüp agzy bir bolmaly, hemmesi üýüşmeli. Türkmenistanyň içindäkiler oja agzyny açýar, damyp dur, azaryna da däl. Bar kösenip berenler, hemmesi däl, bar diýişini gyjap berenler, ýöne kyn olaň ýagdaý. Daşynakylary içine saljagan bolanok, ol ýörüýte dilýär-de onu. Sapara aslına seredende
bizi daşynda saklamaga Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça hiç haky ýok. Raýatyny mejbur ýagdaýda almaly. Mejbur bir bolsun, iki bolsun. Ýöne türkmen halky ayağa galan soň hemmesi bärden bir pikire gelip ýör ýurdumyza gideldiyse hiç bir granitsa onça millet saklap bilmeýär. Ana Suriýadakylar gaçyp näçe granitsalar bozup geçip berler aýlan öz ýurduna danyň parana olar. Nire barýanan belli däl. Granitsalar bozup geçip ber. Siriýa duruşuna ne 4-5 milyon Türkiye'de var, Avrupa nemesinde geçýärler terhedi. Beýdiýärler geçýärler. Granitsa sorap duran okşalar, ruhsat. Bu zatdan hemmesi bakana. Korku. Zordan yeten günümi yitirerini aslında yeten adam yok hiç kimin yeten bir kazanan zat yok. O hep bir şeyin bir zincire bağlaptırlar. O zincirsiz zincir da. Gatı berk duran zincirden. O. Size işlemeyle mecbur. Teve otayda çağılanız var. Enen garrı kurturluğunuz var. O eylağım gidip bilen yok. İçindekilerem bir zat etçek diyene de hiç de edilmiyor. Sağa sola yol yapıp 5 mant kazanarın eyderin gatı redko zat seyrektir, çerezçur. Eklenýänden hemmesi hem şu daşary ýurtdan iýerilen pullun manatlar, şu öwürlen manatlaryň şoduna ene muzat üçin bir magazin açdy, bir eşik satdy, bir çörek satdy, bir produkt satdy. Kimin hasabyna alınýar şu zatlar? Ýene şu taýdan diýişdirnek bolup ugradylan puly alınýar şu zatlaryň mesele. Döwlet mehanizmi düýgünden ýok, hemme zat ýanky maşenlikler nemedi alak bir paralelini bir schema işlepdi da döwletiň ýerine. Edildi. Bu mesele hemmemiz agzybir ýapyşmaly. Hemmemiz sen men ol bul bolsa oja hiç zat edip bolmaýar. Buňa Onun doğru halk oýanmaly. Merdan gülen men ılalaşýan dolu. Şu wagt bärde aýdýalar da pasportyny dolsa da gitmeriz, gaçak işleriz, bukulars, neme ders. Siz näme şoňal pikir edýän adamlar hiç il kesel bolmaz ýa bir zat bolmaz diýip arkaýyn gezip bolmaz abi. Çağan orada adyň var bir öýlenmeseň öýlenersiň. Ya çağalan bärde bolsa ulular okumaly, zat etmeli. Näme etjek şolar, näme etjek? Ýeközüň bolsaň gaçyp gedersiň. Bir ýerden ölüň çykardadyň çykar. Ýöne gapdaňdaky maşgalaň näme etjek? Ne balnysa gidip bilersiň. Ne köçä çykyp bilersiň. Intek sapara Türkiýede şeýler usulene adamlary ýygnap başlar şuňal gaçak gezip görenleri. Paketlap uğradır, oçur. Onu kıyın olur. Degnasında degen soň şey etmeli bor. Şu wagt gaty ansat, gaty gowy dur biz üçin, gaty kozur biziň elimizde edil şu wagt danlamamen. Häzir bu ters tarapyny öwürläýse, soň gaty kıyın olur. Doğru. Merdan beren gurrunlara köp sag bol. Şu taýda guturaýly tebe udyň bolsa da dinleýänler ard edýärler. Bolýa bor. Onun inniki tapar udyňrak gurulşaýar. Nesip. Borunna sapara sag oturuň, mehriban halkymyz. Sizem sag oturuň, goýja pikirleniň. Bor Merdan benim sag bol. Ýyllaşlar sag bolun. Bolýa, habarlaşyp. Bolýa sag bol. Görüşürüz.